Başka da bir näçe iri yarışlarda üstünlükleri var. Nowatgelli Nazarov'un inni karşılaşakynda Pelwan Gurbangelli fakynda bellämidi ol ýaşlaryň arasynda dünýä çempionu, ulluň arasynda dünýä çempionu, başka da bir näçe iri halkara yarışlaryna çempionluk kazandy. 2024-nji ýylda Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Kazan şäherine geçirilen uşakly alış görüşi boýunça dünýä çempionatynda altın medala bayrakly birinci ornu münasip bolmagy başarypdy Pelwan Gurbangelliýew. Türkmen milli görüşi boýunça da elbetde Pelwan Gurbangelliýewiň bu halkara ýarşyna ören üstünlükli çykyş edenligini bu ýüzden çülen biz belläp geçmeli. Iki pelwan ýigidimiz hem ören meşhurluğu eýe bolan tanymymal pelwan ýigitlerimiz, iki pelwan ýigidimiz hem o neticeleri görkezýän Nuraly Lollukow hem tecrübeli tälimçi ensemeýil ber milli ýygynyda däkmet çekýän, milli ýygynyda turgan şu işlerini milli ýygynymyz bilen geçirýär. 4-2 Nowatgelli Nazarov Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutuny hem tamamlady. Pelwan Gurbangelli fakynda bellämede ol Türkmenistanyň Inженер Teknik we Uly Kommunikasiýalar Institutuny tamamlady. İki pelwanam elbette ýurdumyzda häzirki wagtda meşhur pelwanlar hökümine tanalýar. İki pelwanam bir näçe halkara ýarışlaryna gatnaşyp gowy netijeleri görkezipdi. Elbette gözgedimizde biz belläp geçelim. Nowatgelli Nazarov halkara ýarışlaryna diňe bir nähwanileşler uşakly alış görüşi ýa-da türkmen görüşi däl, eýsem türkmen milli görüşi däl, eýsem bu ýerde Nowatgelli Nazarov hakynda bellämizde ol tatar görüşi boýunça da halkara ýarışlaryna bayrakly ornu üstünlügi münasip bolupdy. Häzir görülen Nowatgelli Nazarow ýene utup berýärmi? 6-2 Nowatgelli Nazarov son 40 sekundlar. Edil Türkmen milli görüşünde bolşuýaly guşakly alş görüşünde de biziň illeşlenmeden bir näçesi finala çykdylar. Ödüm bu agramda da ediline mundan öňkü agramda, ýagny 80 kilogram agramda bolşuýaly. Bu agramda da ýene iki sany illeşimiz final tutuşuny ödara geçirip durlar. Elbette ýurdumyzyň medal gaznasynda saklanyp galýa altyn hemde gümüş medallar, birinci hemde ikinci orun biziň ýurdumyzyň medal gaznasyna gelip bolşar. Alış görüşi boýunça da pelwanlarymyz ören üstünlükli, ören gowy netijeleri görkezip gelýärler. Son 40 sekundlar 6-2 4 tutukluk ara tapawut var. Elbette iki pelwan bir-birini ören ýakyn tanıýarlar. Hatta bir-biri bilen dost bular. Şoň üçin bir-biriniň emeline ören belet nähwanileşler pelwanlar ikisi meýän bir näçe ýyl bäri milli ýygynyda turganlyk işlerini geçýär. Şoň üçin nähili emel ulanjakdygyny, nähili ne şol pursady gaýtadan biz görýäs. Nowatgelli Nazarov Pelwan Gurbangelliýew ýene bir altyn medaly gazanyp biler. Mümkinçilik bar. Nowatgelli Nazarov özüniň ilkinji altyn medaly urunyna görüşýän bolsa, onu Pelwan Gurbangelliýew özüniň ikinji Paytagtymyz Aşgabat şäheri arkalaşygyň täze sport mümkinçilikleriniň şäheri diýilip elan edildi. Ýurdumyzyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasyny oýunlary atly taryhy kararnamany kabul etdi. Bulam sporty, dostlugy, parahatçylygy wagdy edýän jan watanymyz Türkmenistan döwletimizi ýyr halkara ýarışlarynyň geçirilmegi, ýurdumyzda sport bilen meşgul bolmagy hem şäherlere mümkinçilikleri ýürütülip berilmegi biziň her birimizi bu ýonurya,
bizim şu yakımlı prototlarda şeýle iri halkara ýarşylaryny geçirmäge hemme şertler mümkinçilikleri döredip berýän Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagly gahrman terdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Gahrman arkadagly gahrman terdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Alyp barýan işleri elmede ama üstünlükleri, rowaşyklara beslensin. Ata 6-5 bu yerde bir utukluk ara tapawut bilen Nowotgelli Nazarov öňde. Ýöne şol birji utugy Mehwan ileşer Pelwan Gurwangelli kazansa onu Pelwan Gurwangelli elbette ýene bir altyn medala eýe çykmagy mümkinçiliginiň barlygyny hem belläp geçelim. Bir esasan bir näçe gazakly tutuşyklara şuny tomoşa etdik ikinji düşökçöde. Ine başga da bir näçe gazakly tutuşyklar, ören dartyny pursatlar dowam edýär. Ne başga da bu ýerde belläp geçmeli şol goňşy düşökçöde hem ören gazakly tutuşyklar dowam edýär. O ýerde biziň ýene bir illeşimiz çäksiz agram derejesinde de ören üstünlükli çıkış ettiğine bir de hazırki wagtda habarlar gelip goşup 6-5 diýsen gazakly tutuluşuk diýsen ajaýyp pursatlar soňky sekundlar Pelwan Gurwangelli ýerde 7-6 hasab bilen bir utukluk hormatly illeşer ara tapawut bilen öňe saýlanýan ýanky ýerde eminler topar özara matlaga etdiler hemde Pelwana bu ýerde utuk berilýänini yglan etdiler. Pelwan Gurwangelli soňky pursat öçenni 8-6 elbette köp güýç sarp etdiler. 8-6 hasabyny häzirki wagtda tutuşyk alınıp barlýar. Yine de Mehwan ileşer emel yerine yetirilýär. Yine de Pelwan Gurwangelli utuwalýar. Şeýlelikde de Mehwan ileşer Pelwan Gurwangelli özüni gollan jan koýarlara da minnetdarlyk bildirýär. Begençli pursatlar bilen Pelwan Gurwangelli bizem iki illeşimizi kazanan üstünlüğü bilen gutlaýatyna Nowotgelli Nazarov olam kümüş medala bugun münasip bolmagy başarýar. Elbette biziň ýene bir illeşimiz ikinji altyn medala elbette eýe bolýar. İkinji altyn medalyň eýe bolmagy ýene bir illeşimiz başarýar. Bizem diňe üstünlükleri, rowaşyklar sport aleminde iki pelwan ýigitimize de arzu edýär. Pelwan Gurwangelli elbette bugünkü ýarışda ýene bir çempionluk ine iki pelwan ýigitim ajaýyp pursatly döwletimizi towap etmek bilen ýakymly pursatlary jan koýarlar bilen paýlaşýarlar. Elbette halkara paragatçylyk we ananşmak ýylyna dostlugy, dowamly wagt edýän jan watanymyz Türkmenistan döwletimizi şeýle ajaýyp üstünlügi kazanmak görnägili, ýakymly, görnägili, täsirli pursatlar. Elbette şu täsirli pursatlaryň ýene de dowam bolmagyny biz tüýsürmizden arzu edýär. Pelwan ýigitleri bolsa elbette pelwançylyk ýolunda geljekde de iri halkara ýarşylaryna üstünlükleri, rowaşyklary arzu edýär. Näme begenç